Pehim payhas ummany magtumulu praga ýylyna bu bayramçylyk aýratyn mana eýe bolýar. Çünki zinandary köp asarlyk däpli sururmady, halkymyň awadançylygynyň sarsmaz biniýady bolan ýokary ruhy ahlak gymmatlyklymyny goramak ýaly möhüm wezipede işidir. Mukamlar köşünäki bayramçylyk konsertine watanymyzyň dürli künjekleriniň zinandary ýygnanlar. Halkara zinandary güni sunugy arkaly zinandary hormat sarpany beýan etmek üçin ajaýyp mümkinçilikdir. Maşgala ujanyň eýlerini keşfi ýurdumyzyň sunudy saatlaryna ruhlanyrdy. Olar gelin ýylara mukamlar köşküniň sahnasynda özleriniň döredeni eserlerini sowgat berdiler. Ajaýyp bayramçylyk konserdi meşhur aýdymçylaryň teatr artistlarynyň birleşen dörejilik tansygy hor toparlarynyň ýerine ýetirmegine türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masagynyň başlygy, gahrman arkadagydan ene tagdym mukaddesige tagdymatly kitaby esasynda goýulan aýdym sady edebi kompozisiýa bilen açyldy. Sunudy saatlarynyň çykyşlaryna parahatçylygyň we awadançylygyň ýurdu bolan gözel zenandamydan ýüzünde bagtyny alamatlary şohlanýan garaşdy watanymyda bu ýutunç beýan edildi. Bayramçylyk konserdi meşhur halk we estrada aýdymçylarynyň aýdym saat hemde folklor toparlarynyň çykyşlary bilen dowam etdi. Çykyşlarda ýurdumyzyň mehrim we gözel zenandaryna, ene muamalamyda, uýularmyda, gelin-ýyllarmyda tüý sürekden joşgunly gutlalar beýan edildi. Sahnada zinanlaryň hoş niýetligini we sadalygyny, asyllygyny hemde paýhaslygyny, gözelligini we wepalygyny, enelik söýgüsini hemde nädikligini wasfedýän göwün götürji aýdymlar ýanglandy. Mukamlar köşküniň ajaýyp sahnasynda meşhur sunudy saatlar bilen barhatarda sunugat ýoluna ýangy gadam batan ýaş ýerine ýetirjilerim çykyş etdiler. Paýtagtymyzdaky ýokary okul mekdepleriniň talepleri, tomaşaçylary milli hemde daşary ýurt nusgawy aýdym sady eserleriniň çemenini sowgat berdiler. Ýerine ýetirilen çykyşlarda geçmiş bilen geljegiň, milli däpli surur bilen döwri wapylygyň ary baglanşygy aýdymlygy bilen şohlanyrly. Türkmen sunusyna Alyham çeşmesine uğurlany zenanyň keşfi hemişe üns merkezinde boldy we şeýle bolmagyna galýa. Gadymy döwürlerden bäri günnägörüň ýazgy şahyrlary, sadanlar hemde suratkeşler gelin ýylyň gözelligini, güne we aýa ajaýyp güllüň nädikligini deňepdirler. Türkmen zenanyň durmuşyny milli däpli surur hemde häzirki zaman dünýäsinde zerur bolan giň dünýä garaýyş, tutanýarlyk hemde ýeşowlyk başlanýyşlary sadaşykly utgaşýar. Müňlerçe ýyl bäri halk tarapyndan toplanan paýhas jemgyýetiň häzirki ösüşi bilen berk baglanşyklydyr. Häzirki döwürde türkmen zenanlarynyň ruhy, zekin we ruhy ahlak mümkinçilikleri jemgyýetçilik durmuşynyň meselelerini çözmekde, milli gymmatlyklary gorap saklamakda, sadaşykly ýaşaýan ýaş nesli terbilemekde möhüm ähmiýete eýdir. Täze taryhy ýamynyň biniýadyny berkitmegi işin goşun Türkmenistanyň zähmet söýür zenandary ýurdumyň we jemgyýetimiň durmuşynda möhüm orny eýleýär. Olar erkekler bilen deň derejede döwlet häkimet we dolanyş idaralaryna, ykdysady etmeden dürli puduklaryna, alam bilim, medeniýet salygy uruş ulanlaryna zähmet çekýärler. Telekeçilik işini alyp barýarlar hemde ýurdumyň gadanýany ägurt uly üstünliklerine munasyp goşant goşýarlar. Dabara gatnaşyjylaryň ählisiniň ýerine ýetirmegine bu bagtyar diýarda zenandary sarpa bar atly ajaýyp aýdym konserdiň jemlenmesi bolup ýangandy. Onu berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň bagtyar zenandary garaşly diýarymyzda bolan bu ýytunçly ýolary hormat prezident bilen başlanýy bilen ýurdumyň mundan beýlekde güllep ösmeginiň bähbidini amal aşyrlaýan beýik işler wasp edildi.